Soň inanmadym ben. Sizde de öýüňizde dört çaga bar dedi. Bu dört çaganyň hemme öýüňizdekiler hemmesi zaražonny hemmeňizem analiz tapşyrmaly her kime bir milliondan pul gerek dedi. Şu meniň şu wagty finansym az bolany üçin ben ben dedim inanman ben gidip başga ýerde analiz tapşyrjak dedim. Gitdik kymmat ýerde gidip analiz tapşyrdym. Bir, o analizde bir hafta garaşmaly dedi. Bir haftadan yani bir haftada hiç gözüme uky girmedi. Korkudan bu anal doğrudan mı bu hepatit çykdy? Bizler hemmemizem zaražonny mı dep korkup bir hafta normal doğru düzgün yiyip içmedim, ne yatıp durdum. Son bir hafta gelen soň gittim analizini alma hiç hiç zat yok. Çaganyň analizi e, tertemiz. Soň uçastkowy wraça aradym. Men dedim uýalmysaňmy dedim yani bunu toçno analizini almadan bizleri maňa dört çagaň bar öýüň içinde yani altı kişi bizler öýde hemmeňizem zaražonny yani bunça bunça pul getiresiler aýtdyňyz dedim. Ne, näme üçin muny aýtdyňyz dese trubkany koýdy. Hiç zat dep bilmedi. Doktor. Mene men şu taýda bir zat aýdaýyn. Gepatit barada indi e, Gül doganam bilýändir. Gepatitleň 5 sany görnüşi bar. 5 sany görnüşi bar. A, B, C, D, Y. Şol A geçip bilýär beýlekilere, maşgala çlenlerine. Ol iýmitden, suwdan, hapaçylykdan geçip bilýär. Ýöne B ýa-da C on ýaly geçip bilenok. Asgyraňda üsgüreňde geçip bilenok. Şony halkymyz bilmänsoň doktorlaram aldaýar görýäňizmi? Ol diňe gandan, gandan geçip bilýär, ýa operasiýa edilende instrumentlerden geçip bilýär, ýa biri-biriniň agzynda ýara bar bolsa bir-biriniň şotkasyny, zubnoý şotkasyny zady ulansa ýa britwasyny ulansa onda zatdan geçip bilýär, gandan zatdan geçip bilýär. De diýilýär. Ýöne ol ýaňky nemeden geçip bilenok. Menem aýtdym, men inanman dedim, gitdim başga ýerde analiz tabşyrdym, bir hepde garaşdym analize. Gitdim hiç zat ýok, çaganyň hiç zady ýok. Zvonu etdim, uçastkowoý wraça zvonu etsem, hiç zat dep bilen ýok, trubkany koýdy. Men bir zat şu gepatit C barada bir zat aýdaýyn. Biz sowet döwründe käk şu nemesi ýykylmakan gepatit C diýlen neme ýokdy. Biziň laboratoriýalarymyz şony opredelýadem edip bilenokdy. Hä, onam aýdaýyn hawa. 80-nji ýyllarda ýokdy. Ol diňe A bilen B bardy. Soňky döwürlerde C çykdy, indi D bilen Y hem çykdy. Hazır hemme ýer. Sana biz C bardy aslynda, elmydama-da bardy, ýöne biziň nemelerimiz, laboratoriýa obорудованиemiz o zatlary eme bilenokdy, oň bardygyny bilenokdylar. Ine biz şu gepatit C-iň bardygyny daşary ýurda çykamyzda, ine Bize şu taýda görkezdiler de, ne gepatit C bar diýip sizde. Az Türkmenistanda moda boldy gepatit C. Sowet nemesiniň adamlarynyň 70-80 prosentinde gepatit C bardyr. Bilýänem däldirler. Soň bilen ölüp gidýärler bilenoklaram. Bar ine şol sebäplem bar adamlaryň köpüsinde bagyr bagyr keseli döreýär. Ol diňe ragam däl-de, bagyr kesel her hili keseller bolup bilýär. Ýagny soňundan sirrozam bolup bilýär, soňundan assidam bolup bilýär. Ýöne esasanam şol rak keseller döräp bilýär, sebäbi bagyrda rak dörände oňa karsinoma diýilýär-de. Oň hiç hili agyry bildirenok adama. Diňe ýüregi bulanmagy mümkin, işdäsi kesilýär, şoňa meňzeş gowşaklyk. Ony halkyň näme aýdaýsym gelýär, şo bilimsizliginden doktorlarymyzyň halka öwretmeýänliginden baraňda mysal üçin gepetit gepatit bolup bardyňmy sen aýtmaly düşündirmeli şo 15 minut wagtyny doktor şo gelen täze gelen bolnoýa sarp etse şol eýýäm aňynda galjak da beýleki çlenleriňizem maşgala sanyňyzam seresap bolsun şun ýaly şun ýaly etmeli şu zatlardan zatlardan seresap bolmaly diýip aýdylsa boljak şol Ýöne şony aýdanoklar. Hawa, aslynda şony bütün oba, bütün oba epidemiýa bolup bilýär. Bütün oba. Olga Çaryýewna, aslynda şony telewiz bizde telewideniýe ýokmy? Günde günaşa Berdimuhamedow it bilen ýöredi, at bilen ýöredi, ony muny diýenden şu dogtorlar çykyp şo peýdaly zatlary halka düşündirse, Ana, ana. Her bir öýde şony eşitjekler. Hmm. Şoň ýalaky ýaňky agitasionny peredaçalar ýok Türkmenistanda. Şoň ýaly etselerdi. Iň esasy bizde opasny keselleriň biri şo gepatit bilen tuberkulýoz. Olaram aýdylanok halka. Nädeňde goranyp bolýar, näme edeňde. Şu wagt Hawa, koronawirusyň bolşy ýaly. Bizi näme çagakak, çagakak bizi näme edýärdiler? Hiç kim hiç zat öwredenokdylar. Bu taýda meýdanda pagta ýygýas. Bu taýdanam ýap akyp durmy? Şo ýapdan eşegem baryp suw içýär, malyňam baryp suw içýär, item baryp suw içýär, bizem baryp suw içýär. Üstünden defilýasiýa edip durlar, ýa samolýot bilen ýaprak düşürýär. Hawa, onam baryp suwsaýaň çaga sen bileňok, şony gaýnadyp içmelimi ýa şo suwdan içmeli dälmi? Ony enemiz atamyzam öwretmändir, öýden suw alyp git ine gaýnan suw sowadyp berip goýberse boljakdy, o zatlaram edilmändir. Şo ýap bar şondan içersiňiz diýýärdiler. Hawa, şeý diýýärdiler. Hany? Daşoguzda agyz suwam ýok normalny. Giden oblast. Ýok, ýok Sapar aga, meň özüm suw daşaýadym bir wagtlar. Meň özüm guýudan suw daşaýadym, guýudan onda-da. Guýudanam nega nega ýerden bolmasa süýji suw çykanok. Suwam şor şo taýyn. Ýok, ýok. Gaty şor hawa. Onda bäşinji sorag, hä. Bäşinji soraga geçäýeliňmi? Olga Çaryýewa bir zat aýtdyňyz, bagyşlarsyňyz sözüňizi böldüm öýdýän. Daşoguz diýip. Hawa aýtjakdym bir zat Daşoguzyň aslynda beýleki welaýatlara seredeňde has ekologiýasy erbet. Soýuz döwründe segseninji togsanynjy ýyllarda şolaň suwam gowy däldi. Böwrek keselli, daş öt haltalarynda daş döräp adamlaryň köpüsi gaty erbet keselleýärdiler. Rak diýseňem şo ýerden çykýar köplenç. Sebäbi gaty şor o taýynyň topraklary. Biz täze döwlet döretsek, meselem, Türkmenistana gaýdyp barsak, birinji şu Daşoguz welaýatyň ekologiýa ýagdaýyny has gowulandyrmaly. Şoňa has üns bermeli, şo ýere köpräk spesialistleri ugratmaly. Nädeňde şolaň halkyny halas edip boljak şon ýaly kesellerden. Urodstwo-da şo taýda kän, Olga Çarewna. Iň köp urodstwo-da şu Daşoguzda-da. Katastrofa, taý ekologik katastrofa. Indiki soraga geçäýeliňmi? Hawa. Beşinji sorag. Dostluk, doganlyk, garyndaşlyk, goňşuçylyk, yssy gatnaşyklar ýitip gitdi diýseňem boljak. Nämeler sebäp boldy we nädip bu ýitiren gymmatlyklarymyzy, medeniýetimizi ýene gazanyp bolar? Sapar aga aýdaýsyn. Ne, neme, esasy neme meň pikirimçe biz şu ahlak kirliligi badyny ilki bilen boýun almaly. Şoňa şoňa üns berip şuny düzetmeli. Şondan soň ondan maşgala terbiýämiz edep tertibimiz Şo zatlary neme edip bileris. Bu zatlar jemgyýet üçin gaty gerekli, wajyp zatlardyr. Ol ýöne Türkmenistanda interneti ýapýarlar-da. Men ýöne şoň deregine telewideniýe bilen radiony ýapardym. Türkmenistanyň resmi telewideniýesi bilen resmi radiosyny. Şondan gelýän zyýan ýa bir atomly bombadan gelen neme ýalagam uruşdanam neme de. Agyr neme gelýär-de. Sebäbi ýalan ýalan neme diýär-de. 24 sagatyň ýalany. Özem ne many bar, ne mazmun bar, bir ýaňky adamlar bir bir zat öwrenir ýalak zat alanok da şu taýdan. Aňy düşünjesine ýa-da bir bilgisine, nemesine bir ýa edep tertibine täsir eder ýalak zat ýok da. Dogry. Ne şo zatlary ýola salmaly biz. Menem goşaýyn onda. Goş goş jigim. Goňşuçylyk o taýda nädip ýetdi? Goňşuçylyk, garyndaşlyk, Sapar aga näçe ýyldan bäri Türkmenistanda bolmandan soň içerde näme bilen bolup geçýän kän neme edýänem däldir. Bilemok, bilemok. Ýöne geň görüp otyryn. Adamlary görüp geň görýän-de. Bir zat bolanyny bilýän adamlary göremsoň. Hawa. Türkmenistanyň içinde Bilmedim. Men änha özümden bir primer getirip aýtsam. Mamam pahyr ýogalandan soň her kim birek-birege düşdi. Maddy ýagdaýdan. Maddy ýagdaý türkmençe nädip aýtsamkän? Pul ýagdaýdan diýäýin men. Düşnükli bolar ýaly hemmä. Pul ýagdaýyndan gynansak-da, bir-birine düşdi. O taýda bir üýtgeşik pulam ýok. Welin o aýryldy, her kim birek-biregi iýip başlady. Öň bular ýalak zat bardymy, ýokdumy bilemok. Biziň şu wagt daýzalarymyz, daýylarymyz birek-birege duşman boldy. Iň soňunda miliselik bilen gutardy işiň soňy. Ortada bir ullakan pul-a ýok. Bir bar zat bir dört diwar. Şo dört diwar paýlaşyp bilmediler aralarynda. Goňşulara gezek gelende-de goňşularam çala biri bir zat hereket etse, birek-birege göriplik edip, birek-biregi çekibilmäni ýa-da öýüne almaga zat bolmandan soň goňşusy gelse gizläp, öň bir goňşa baraňda bir çaý goýlardy öňüňe bir çörek bilen, indi onam goýmaga adamlaryň ýagdaýy ýok. Adamlaram biriniň öýünden çaý içmek üçin ýa-da şolar ýalyk zat bolandan soň bir hilek arada bir hilek sowuklyk başlandy. Bilmedim, bu meň gören zatlam. Belkem siz başgaçarak zadam görensiňiz, bilmedim. Ýöne gynansak-da hökümediň edýän oýunlary goňşuçylygymyza-da girdi, çagalarymyzyňam aňyna girdi, biziň ýurdumyzdan aýrylmagymyza-da sebäp boldy. Her haýsymyz bir ýurtda. Iň bärkisi biz näme üçin şu taýda, näme üçin Türkmenistandan çykyp gaýtmaly bolduk? Sapar agaň-a başga nemesi bar, pričinýasy bar. Emma biziň maddy ýagdaýyndan ýurdumyzy taşlap gaýtmaly bolduk. Iýmäge çörek ýok. Çagalar aç, ene-atalar eliňe seredýär, garry. Ysgynlary ýok, işläp bilenoklar. Türkmenistanyň içinde işläýin diýseň iş ýok. Kesel bolsaň ölüp gidýäň. Çala bir ýeriňe bir zat bolsa gelip durup saňa bir elini uzadýan adam ýok. Bu hökümediň edýän oýunymykan öýdýän. Meň pikirimçe, bilmedim. Hökümet birek-birekden gopardy. Goşaýyn. Meniň aýtjak zadym nämeden başlady? Mysal üçin, biziň görenimiz Gurban aýlary bolanda mal soýulýar her öýde. Bir köçäň iki ýan tarapynda diýelim bir köçede 40 adam, 40 maşgala, o bir tarapda 40 maşgala, 80 adam bolsa, her öýden bir kişi toplanyp toplanyp bir bu bir köçede dört-bäşden başlaýardy, soň girip gurbanlyk edip bir azajyk çörek iýip doga-patyha edip çykardylar, o öýe girerdiler. O öýden çykyp bu öýe girerdiler. Şoň ýaly soňam mysal üçin goňşular bolanda ilk öňje kimiň miwesi bişdi, şony ullakan bir setile alardylar-da, näçe goňşusy bolsa paýlap Her kime çagalaryny dagadardylar. O döwürler şoň ýalydy. Näme üçin biz daşary çykdyk? Onuň sebäbi, ynha, meň bilenim Türkmenabatda mebelnyý fabrika bardy, polnusty dagytdylar. Mäsokombinat bardy, polnusty dagytdylar. Gormolzawod bardy, polnusty dagytdy. Wtorsyrýo diýip bir iş nämesi bardy. Indi o wtorsyrýonyň terjimesi mysal üçin giýmedik eşikleriňmi ýa kagyzlarmy şu zatlary powtorny alýardy şolar ýene işe girizmek üçin. Onam ýapdylar. Ordam azyndan 200-300 adam işleýärdi. A bu şunça zawod fabrikler ýykylandan soň Halk nirä gitmeli? Iş ýoga. Soň çykmak zorunda galdylar ýuwaş-ýuwaş halk. Ondan soňam ine Türkmenabatda ullakan ýaňam aýdyp geçdim Dünýä bazar bardy. Hiç zadym ýok diýen adam şu Dünýä bazaryň işiginden girýärdi kafeler bar ýa. O kafelere girip posuda ýuwardy günlük işini tapardy. Çagajyklaryň iýjek zadyny tapardy. Her gün Dünýä bazar çalyşýardy zaten. Ondan soňra hiç bolmasa optum bölüminden, üçünji bölümden zat alyp, birinji bölüme getirip, üstüne bäş-on manat goýup satybam şeýdibem gününi görýärdiler. Hiç bolmanda ýaş çagalar öýünde nahar bişirip, özümiziň göjemiz barmy, palowymyz barmy, böregimiz barmy, kolýaskanyň üstüne setil-setil goýýardylar-da, aýlandyryp öz kliýentleri bar, satyp-satyp. Günlük ýene işlemesem puluny gazanýardy. O türkmen dünýä bazary ýykylandan soň halk birden dagady. Sebäp diňe Türkmenabat däl. Mary bolsun, Maram şo dünýä bazardan alýardy, optum-optum alyp gidýärdiler her hepde. Aşgabadam, Daşoguzam, Balkandanam gelýärdiler, minibuslar dolup-dolup awtobus bilen. A şeýdip halk soň dagmak zorunda galdy. Ine şu dünýä bazary ýykylandan soň men özümem park etdim. Öňem bardy çykanlar, ýöne dünýä bazary ýykyldy, birden halk daşary çykyp başlady. Massowy aeroportda biletler tapylman başlady. Öň türke oň ýaly oçur ýokdy. Soň ine türküň biletinam üstüne näçe köpräk pul berseň sraz tapylýan boldy. Soň tapylman bir aý, on bäş gün. Eger oçur bilen aljak bolsaň azyndan bir hepde gatnamaly, bir aý, iki aý öňünden almaly. Şeýdip, ynha şeýdip kösäp başladylar-da halky. Onda hökümet şuny bilip edýär-de. Hökümet şu zatlary bilip edýär. Halkyň Dünýä bazara hemme halk toplanýar-a. Dört-bäş adam toplanan ýerde gep-gürrüň boljak. Şo gep-gürrüňden näme etmek üçin, ýogsa bolnisany aň giden arkasy şo bäş bazaryň aňyrsy giden çöllük. Ediber nirden etseň. Ýok, şo halky bozmak üçin şeýtdiler. Näçinji ýyl ýapyldy ol bazar? Hä? Näçinji ýyl ýapyldy dünýä bazary? 2010. Toçny bilemok. 2012-nji mi, 2013-nji ýyl boldy şo. 2010-dan soň boldy. Hawa, 2010-dan soň boldy. Sebäp men 2010-da toçny bilýän, häli ýapylmandy. Şu 2 ýylmy, 3 ýyl soň birden ýapyldy şo. Bazar ýapylan soň herkes hor boldy. Ýamanam hor düşdüler. Şo bazar soňam adamlar bar puluny ýoklap indi bu dünýä bazardan iýmitlenip otyrys diýip tapanja puly bilen kiçijik kiçijik onam şu ýykmazdan üç aý öň aýtdylarda magazin gurmasaňyz işläp bileňzok diýip halk karz edip ondan alyp mundan alyp magazin gurup indi işläp başlanda Bir günde dünýä bazary ýykýan boldular. Bir hepde ine özümiziňem magazinimiz bardy. Diňe üstüniň bir dört tagtasy bilen şifrlerini getirip goýduk. Baryp sorasaň kim berjek indi biziň çykaran 12 müň, 13 müň dollar çykaryp bu magazini saldyk diýenimizde şeý diýdiler, Magaziniňiziň nämesi bolsa alyp gidip bilersiňiz, hiç kim bir manat pul berip bilenok diýdi. Görýäňizmi? Oly Çaryýewna bir zat diýjek bolduň. Hawa. Ol iki taraplaýyn işläpdirler-dä. Hem-ä halkyň bar elindäki puluny almak, hem halky aç goýup dagytmak, agzybirligini ýok etmek. Iki sany mesele bilen meseläň üstünde işläpdirler-dä. Iki maksat bilen ýoklapdyrlar-da. Indi şo wagt halkyň türke gitmese-de şo bazaryň özem epesli maşgalany näçe etrapdaky ilaty ekläbilýärdi. Sebäbi Türkmenistany ekleýärdi şo. Şo wagtlar taksiçiler näçe altynjy gün her bazar altynjy günler epesli pul gazanýar taksiçiler. Taksiçi däl. Adam daşaýarlar o taýyk ilat. Olga Çaryýewna awtobus bardy. Diňe wokzal Bazar, wokzal bazar ýazykly, diňe wokzaldan bazara gatnaýan şofýorlar hatar bolup, azyndan ýigrimi-otuz awtobus bu gidip dur, bu gelip dur, bu gidip dur. Şeýdip, ondan soň şu bazar ýapylansoň, o hususy awtobuslara-da zapret goýdular. Olaram işlemek bolanok diýdiler. O şofýorlaram awtobuslary işiginiň öňünde, öýünde ýatmak zorunda galdy. Gizli-gizli käwagt bir çykyp halky alyp başlady. Ondan soň Aşgabada täze awtobus aldylar-da, hemme awtobusam welaýatlara paýladylar-a. O awtobuslaram ine ne öz puluna gitdi, ne işläp bildi, ana metallolom bolup galdy halkyň öňünde. Öýleriniň öňünde. Özümiziňem awtobusymyz şeý boldy. Şu gaty Olga Çaryýewna. Şu döwürlerde gaty iş iş köpdi. Hemmeler gazanyp bilýärdi. Iň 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 bärkisi şo bazarda oturyp zat satýan gelinler bara. Şolaň öýünde galan çagalaryna-da başga bir nänka bolup berýärdi. Günortan öýlänä çenli nänka bolup her altynjy wagtyn oturýardy şoň çagalaryny seredip. Ana şolaram nänka hökmünde her altynjy wagtyn pul gazanyp bilýärdi. Indi olam ýok. Ne, neme, şu bazaryň özi döwletsiz, özem hususy. halkyň öz-özünden döreden zat-da. O içindäki iş ýerem halkyň özi döredýär. Döwletiň hiç bir goşandy nemesi ýok. Ýok, ýok. Döwlet ýeke ýykmaly. O döwlet ýykmaly. Giren ýerinde ne oba hojalygy döwlet eline de ýok etdiler-de. Näme sebäpden edýärler şuny Sapar aga şeýdip ýok et hemme zady ýok etmek bilen. Ne bilemok neme Göwher. Şol aýdym aýdyp ýören obadaşyňdan soraýmasaň. Halkyň ýarsyny ýok etdi o taýdan. Indi galan ýarsyny hem ýok edip otyr içinde koronawirus bilen. We halkyň hiç hili sesi çykanok. We gurýan halk, ýykýan hökümet, ady hökümet. Aslynda o hökümet däl, o terrorist diýilýär oňa, hökümet diýilmeýär oňa. Ha näme diýseň gelşip dur Göwher, ýöne halk sesini çykaranok, şol ine iň neme zady, kyn ýeri. Bundan soň sesimizi çykarmasak, bu günümizdenem beter bolamyz. Hawa, gitdigiçe erbet. Neme ýadyňyza düşýärmi şu biz bir protest edemizde Ufa näme başgirler bar, şolar gelipdi-de. Onuň şolar gürrüň berdiler, şolaň hem öz dagda bir mineral çykarýan zawodlary bar eken, şony ýykyp, şoň bilemok Putinmi kim edip beren, şony ýyk, şo taýyny başga bir hususy hususy birine satyp, ýerini satyp, şo durşuna satyp başga zat gurmaly edipdirmi şo ýeri şo. Onam halk şony etdirmejek bolup gije gündiz müňläp müňläp adamlar ýatdy şo taýda. Traktorlap üstünden sürdüler. Nime halkyň üstüne traktorlar. Şonda-da halk gaýtmady. Gije-de gündizem dagda elleri nemeli Kimiň eli taýak, kimiň elinde palta, kimiň elinde neme, pil, lopata, her kim şo taýda gijesine garawulçylyk çekdiler. Gije-de, gündizem gaýtmadylar. Ondan bäş günläp gaýtmadylar. Aşgabadyň Ýalkym obasymy? Ahyryn, ýok, men Ufaň gürrüňini edýän, neme, Başgyrdystanyň gürrüňini edýän. Hä. Şo, şol sebäpli şo taýyny alyp çykdy, halk alyp çykdy ýöne. Halk berdirmedi şo ýeri, satdyrmady. Onuň Biziň türkmenlerimizem şolar ýaly agzybir bolup şo bazar, dünýä bazary ýapyljak wagty içiniň milletiň bar halky öňüne dursadylar, hatara zabor ýalak bolup iki-üç hatar aýlaw-aýlaw bolup halk dursadylar, bir adam gelinmezdi, gije-de gündizem şo ýerde ýatan bolarlar. Şeýdip Olga Çaryýewna, ony ýykmazdan bir aý, ýok, bir aý öň Hem Dünýä bazar, hem Gök bazar ikisini bir arada ýangyna berdiler. Ýangyna berip bilmerdi. Eger-de halk şo taýda öz janyny orta goýan bolanda hiç zadam edip bilmerdiler. Özlerem gijelerine etdiler da ony gündiz etmediler halk gije üç dörtde öýünde ýatan wagty edildi hemme zat. Dogrudyr hawa. Ya ýörite edilen diýmek ýörite edilýär. Bilip edýärler. Şu ýykmaly ýok etmeli hemme zady. Onda altynjy soraga geçäýeliňmi? Altynjy sorag altymy ýedidemi? Alty alty. Soňky jaňlarda gutar gutaryşlar gutardyşlara gymmat baha egin-eşikler hökmanmy? Ýeter-ýetmez maşgalalary göz öňünde tutup we çagalaryň öz janyny kast etmeginiň öňüni almak üçin soňky jaňlarda biderek ýere pul harjamagy gadagan edilse nähili görýäňiz? Gaty gowy görýäs neme Tünje bu ýaňky Türkmenistan hemme zady näme diýen pokaznoý diýilýär-de. Gösteriş. Hawa, gösteriş diňe şu bir zady reklama üçin. Fasad. Fasad işleýärler-de. O bu okuwam, hökümetiň döwlet syýasatam şol diňe fasad. Fasadyň aňyrsynda hiç zat ýok, boş. Owadan jaýlaryň içine-de girip nemedeňde eşret ýokdur. O bir toparyny barsaň liftem işleýän däldir. Içem görer ýalak däldir. O podýezd neme paradny podýezdem ýapykdyr. Arkasyndan girmelidir. Bulaň hemme edýän zady diňe fasad. Okuwda-da fasad. Çagalaň bilen o görgüliler bir arassaja köýnekli gelende dürli reňkde bolanda näme nemesi bar? Ha? Hiç zat ýok. Onam talap etmek. Owa birek-birek bilen ýaryşar ýalak neme ýagdaý döretmek. Ol jenaýatyň bir görnüşi. Hawa, biz biz okaýarkak olar ýaly zat ýokdy. Gutardyşda owadan köýnek geýmeli. Hawa, o köýnegiň bahasy pylança bolmaly. Ýa bir giden pul çykaryp üstüne neme edil nalog salan ýaly okuwçylardan pul ýygnap aýna neme bagşy zadam getirýärmişler aýdymçy zat edip gutardyşda. Bizä nädip gutaranda ýadymyza düşenok. Iki oglum gutardyşda nämelerden okuwçylardan diňe soňky zwanoga hemme okuwçylaryň surata düşmeli diýip 7 million 500 pul sorapdyrlar. Okuwçylar otkaz eden ýagdaýymyz ýok, biz surata düşjek däl diýip. Soňunda 5 million diýipdirler. Soňunda bolýa iň soňky pul 3 million 500 getiriň diýip aýak diräp öýme-öý aýlanandan soň roditeler 3 million 500-den topladylar. Ine şu ýyl bolan zat. Nähili surat ol gyzyldan daş çaýylan gyzylmy ol neme ramkasy zady näme näme Ýok okuwçylar aýdypdyr-da biz şeýdeli diýipdir. Biz özümiz hemme okuwçylar toplanyp gideris özümiz surata düşjek diýipdir. Ýok bolanok şu taýda bolmaly zat. Her zatdan pul etjek bolýarlar Olli Çarina indi öň öňki döwür bolan bolsa öň biz daşara ýurda çykmadyga içinde bolanymyz üçin aý şeýledir diýip her zat näme bolsa eý her ýerde şoň ýaly indi häzir biz daşary çykan adamlar her zady görüp otyrsa indi biziň gözümiz açylda oň ýaly däl Türkmenistan üçin ýöne şu mahal maalesef şu Türkmenistanyň içindäkiler häli şu öňki ýaly biziň pikir edenimiz ýaly pikirdeler köpüsi. Sebäp internet görüp bilenok köpüsi. Her kimiň öýünde internet ýok. Internet barlar bir zatlar edip girýärler-de, emma köp maşgalalarda internet ýok. Sebäp häzir hemme zada iş ýok, pul ýok. Gaza her aý gaza, elektrige, suwa hemme zada ine şu taýdaky fatura ýaly fatura gelip dur. Dogry. Tuğçe bir zat aýtjakdyň? Aýtjakdym. Iki oglum okuw gutardy. 2017-de biri büýü 2017-de gutardy. 10 milliondan köp pulum çykdy. Ya er, erkek e, çaga bu, erkek oğlan. E, kız kızlar bolsa bilmiyorum neçe pul çıkandır. Yani göynekidi, saçının boyası. Onuň çy çynmy şo neme diýibem eşitdim men. Bir şu gün geýen köýnegiňi ertirem geýmeli däl. Soňky jaňa bir köýnek geýmeli, agşam weçeriňe bir köýnek geýmeli, soň ýa daňdan güni güni garşylamaly diýip bir zadam barmyşyn. Oňa-da bir zat geýmeli diýýär, şu çynmy? Dogry dogry iki iki köýnek aldyrdy oglum aýnan. Şu ýyl gutaran gyzymyz bar ýöne aýdan ekenler näme Hemmäňiz bir dürli türkmen göýnek geýiň diýip bu koronawirus bahanasam bolda. Şo wagty bu ýyl posledniý zwonok etmediler. Ýöne gyzlar öz arasynda her kim näme geýse şony geýdi. Şu ýyl şoň ýaly boldy. Öňküleri bilemok. Ýok 2017-de gutardy. Iki iki göýnek rubaşka. Döwürler bar, bilýän. Her öýlän bir geýinmeli, geçlik bir geýinmeli. Betirine otdelno geýinmeli, okula otdelno geýinmeli. Iki göýnek, iki çalwar, iki tufli. Bu suratlary alikom. Hawa, şu ýyl koronawirusdan dolaýy posledniý zvonok otmenit etdiler-ä. Soň, mysal üçin, biziňkiler özleri bäş-alty gyz öz klasyndan toplanyp bir dürli Islän zadyny aldylar-da, bir dürli tikdirip geýdiler. Özlerem öýde otmeçat etdiler. Biziň öýde otmeçat etdiler. Bilim sistemany durşuna bir neme ýarmarka öwräýipdirler-ä. Ýow. Ýow. O bilim-ä ýok. O taýdan pul gazanýarlar-da. Hmm. Ow. Adamlaryň wagtyny, nemesini kösenýär, neme diýerler-de. Bir okuwçylar däl-ä, Olga Çaryýewna. O işläp oturan, döwletiň işinde işläp oturanlar bar-a, çäreden. Bir aý öňünden matany getirip taşlaýarlar, ýakanam berýärler. Aýlygyňdan puluny alýas, ine şuny hökman tikdirmeli. Özem her çäre razny geýmeli-dä. Ýene mugallymlaryna podarkalar. Oňa отдельно pul toplanady. Hawa, hawa. Birem okuw gutarandan soň, bagyşlaň bir zat ýadyma düşdi. Okuw gutarandan soň hökman ýagdaýda para berip bahalaňy neme etmeli, bäşlik etmeli. Para. Dogry, o-da bar. Meň üçin gaty geň, men köpden bäri araňyzda ýok, şoň üçin men ýöne kellämi ýaýkap otyryn neme edip. Menem ýok Sapar aga, menem şularyň oňat döwürde ýaşapdyrys. Sebäp kelläňde bilimiň barmy, istedik institudyňa balyň ýetýämi, girip bilýäsiň. Çagalar şu mahalky çagalara şuň ýaly nebsimiz agyrýar, şuň ýaly otliçny birinji klasdan on birinji klasa çenli Mugallymlar nähili näme etsem şu öý işlerini edip on bir ýyllap doska poçetda durup şuň ýaly oňat okan üç-dört sany olimpiada mysal üçin agtyklarymyz üç-dört gezek iňlis dilli kompýuter olimpiadasynda birinji ýerleri alan çagalarymyz hiç ýere girip bilenok. Sebäp diňe pul, pulam bir agzyňa sygar ýalam däl. 50-60 müň dollar iň arzanjasy, gymmatlaram ondan geçen. Ýene platnyý institut. Ýöne sowat berýän bolsalar, o sowadam ýok o taýda. Hawa. Iki oglum armiýadan geldi. Nesip bolsa ýollar açylsa bir çagalary çykaryp Bärde institutlara salyp okadaly diýdik. Bu ýyl olam bolmady. Tüwçük. Iki oglum armiýany gutaryp geldi. Ne okuw bar, ne iş bar. Boş-boş ýörýärler. Iki oglan ikisi-de boý ýeten. Men şonda näme aýdyp bereýin. Meňem bir jigim Moskwada ýuridiçeskini gutaryp geldi. Iş gözledi gözledi Türkmenistan içinde tapmady. Ol bir 6-7 ýyllaýyn Orsýetde boldy-da. Ondan Türkmenistanyň olam kän bir ýagdaýyny bilmänsoň gelip iş gözleýär tapanoklar, iş o pikir edenler mugt girip bilerin öýdendir-de. Ondan baran ýerinde-de kim iberdi seni diýýämişler-de. Ondan hiç kim özüm geldim diýse, aý onda iş ýok diýýämişler. Ondan soň bir öwrenýär, eýdýär, beýdýär, öwrenýär, nädip işe girse bolýar. Soň ondan aýdypdyrlar, buňa 10 müň, 15 müň dollar diýipdir işe girmek üçin. Ondan maňa aýtdy ony şeýle-şeýle diýip. Men aýtdym, o mahallar o Türkmenistanda ýaşaýardy, häzir bärde Amerikada ýaşaýar. Ondan şonda aýtdy, men aýtdym, sen häzir diýdim, pul berip girseň, mende o pul bar, bererin diýdim. Ýöne men seň ol işiň üçin häzir men bersem diýdim. Sen şol puly almak üçin soň sen wzýatka alyp başlarsyň halkdan diýdim. Halky kösäp, nätmeli, eýtmeli, beýtmeli sen beren 15 müň dollaryňy toplamaly. Ondan senem şolaň hataryna girersiň, senem şoň ýaly wzýatçnik bir e, haramzada bolarsyň diýdim. Dogry. Şoň üçin hem men şo puly berjek däl, oňa derek o puly bärik gelýän, bu taýda täzeden institut okarsyň diýdim. Indi şoň üçin hem bärik geldi. Dogry. Şonuň ýaly okuw gutaryp eliňde diplomyň baram bolsa seni alanoklar. Bahanasam başga ýurduňkyny gutardyň ýa neme. Podtwерждать etmeli. Diplom başga ýurduny Rossiýada okan. Hawa edil. Hindistanda okan podtwерждение diýýär. Her sapar podtwерждение barandam näme tanyş tapmaly. Pulam soraýarlar, berýärler, ýöne onam her kimiň üsti bilenem berip bolanok. Ynha men öz gyzymam okuwy bitirdi daşary ýurtda. Ynha şu taýa geldi häzir türk watandaşy. Durmuşa çykdy, iki sany çagasy bar, ýaşap ýör. Gepiň gysgasy biziň bilim ministrlik durşuna bir neme diýip gömäýmeli çukur gazyp hiç hili bilim ýok. O ministr bilen işlänok. Oля Çaryýewna, Oля Çaryýewna ýeke bilim ministrligi däl. Hemmesini çukur gazyp gömmeli. Nemesi ýok buň. Ahlak bozuk bolanda, ahlak kirlände şeýle bolýar jemgyýet. Ol bir ministrligi ýa nemäni bölüp aýryp boljak däl bärde. Büyük göter şondan. Onam bir adamdan görýärler ne diktator neme diýip. Hawa, ola bozuk. Ýöne şu zatlary oň kellesine gelmejek zat şu tekliplerim şo aşakdan barýar. Hmm. Tüwçe bir zat aýtjakdyň? Hmm. Men mesela 95-nji ýylda okuw 8 bitirdim. Attestat berilmedi maňa. Şu şu döwürde okuw bilim sistemasy 8 bilen 9 8-i bitiren okuwçylara attestat berilmedi. 8-i bitirmeden önce e, toplan e, sobraniýa edip ýa ene-atamyza ýa bizlere o 8 bitirjek bolsaňyzlar size attestat ýok diýip aýdylmady. Şu wagty to e, nime edip sobraniýa edip bizlere aýdylsa belki ben 8-i gutarmyn 9-y gutarardym. Hmm. Attestat almadym. Hiç okuwa hem girip bilmedim attestatym bolmany üçin. Böyle okuwsyz galdym. Nime Türkiýede weçerni o nimeler bolmaly. Mekdep 9-10-y gutarar ýaly weçerni bolmaly. Hepdede bir Doполнительный okuwynyň doполнительный o bar bar. Indi haý Daşoguzdan gelen bir iki sany gyzlar bar şu taýda okuwlara girip näme ederler. Men soň düşündirip aýdaryn sana. Neme Tüwçe ýene-de soragyň galdymy ýa aýtjak bir pikiriň, sözüň barmy? Bir soru soracağım. Ee, Häzirki bilim sistemi bilen yeni Türkmenistan bilim sistemi nasıl olacak önümüzdeki sistem? Nasıl görüyorsunuz? Hä, neme, Tüwçäň diýjek bolýan zady häzirki sistemaňa baram bolsa diňe kagyz ýüzünde o ýok diýip hasap etseňem bolýar. Sebäbi ony o bilimi o şol bilim sistemany gutaran çagalaň hiç hili bilim ugurdan hiç zady ýok. Ýöne gelejekki bilim sistemany biz düýpgöter üýtgetmeli. Olam biziň öz elimizde, özümiz çynlakaý ýapyşyp, şol çagalar bilimli bolar ýaly, ylymly bolar ýaly başdan başlap şu, ýagny çagalar bagyndan başlap, şolary düzedip özümiz başlamaly. Şonda bilim sistemany täzeden gurnasak, öz göwnümize laýyk. Özümiz ine daşary ýurtlarda ýaşap ýörüs. Bilim sistemalary nähili gurnalan bolsa, biz hem şolar ýaly edip gurnasak, ana onda bir on ýyldan, 20 ýyldan eýýäm bir gowy nesil biz alyp bileris diýip düşünýän. Hemme güjümizi şu bilime bermeli. Sadece çagalary bilimini götermeli. Şu mahal ine türkde görüp otyrsa, mysal üçin öz agtyklarymyzam okap ýör. Mugallymlary edil dosty ýaly-da olaryň. Bir zat bolsa lýuboý wagt telefon açyp sorap bilýäler. Naprimer ýa bir gün gitmedimi, öýde galdymy, derrew mugallym jaň edip soraýa näme boldy, näme iş etdiňiz, näme üçin gelmedi diýip. Soňam mugallym bilen çaganyň arasy postoýanny bir-biri bilen nämede bolmaly, nähili? Olar bir dialogda durmaly. Ine şu mahal görüp otyrsa okuwçylar okuwam gidenok, internetden okap otyrlar. Ýöne şu internetden okan zatlaryna mugallyma jaň edip, düşünmedik ýerlerini sorap mugallym kömek edip, ýa bolmasa ine aýlanyp çagalaryndan habar alyp, öý işlerini öýde gelip görüp şeýdip ýöre. Şeýdip okadanda çagalar hem hemme zat bilimem, terbiýesem, adama sylagam, hormatam, uly bilen uly bolmaly, kiçi bilen kiçi bolmaly, şu zatlary öwretmeli çagalara. Ýok, sagdyn jemgyýetde ýöne görelde bolubam görnüp dur-da. Günde 24 sagat ýaşanda sagdyn jemgyýetde ýaşasaň, sagdyn adam çykýar şu taýdan. O mekdepde-de adam ýalak gürleşýärler, ýa metro münende-de, awtobusa münende-de adam ýalak gürleşýärler, magazyna baranda-da adam ýalak gürleşýärler. Telewizora seredende-de adam ýalak gürleşip otyrlar, telewizorlarynda-da. Ýaran sözläp demedip ýörenoklar. Janly ýaýyny açyp, soraglaryňa jogap berip otyrlar. Hawa. Onda näme men bir bir zat goşaýyn şu ýerde. Ine biziň diňleýjilerimizden bir zady haýyş edeliň. Eger şolaryň ýene gyzyklandyrýan bir temalary bar bolsa, gyzyklandyrýan soraglary bar bolsa, şolar şu kommentariýalarda ýazsalar, bizem şoňa görä jogap gözläp jogap tapjak bolarys. Şony ýatlatmak isledim-de. Ýene köp jaň etdiler maňa. Hemmäňize salam aýtdylar. Bu peredaça öňki saparky peredaçany alyp örän begendik diýdiler. Bizem indi öz aramyzda gürleşip şo şo soragy biziňem köp size berjek soraglarymyz bar. Men aýtdym siz lista ýazyň diýdim. Ony maňa WhatsApp-dan gönderiň diýdim, men gyzlara iletjek diýdim. Hemmäňize salam aýtdylar. Şu taýda işläp ýören uhugornos doktorlarymyz, fizioterapist doktorlarymyz bar, hemşireler bar, olar jaň etdiler maňa şu gün. Hä, tüweleme. Esen bolsun. Özlerine-de salam aýdyň. Türkiýede biziň doktorlarymyz kän, 130-dan gowrak doktor işläp ýör Türkiýede. Owa, owa, kän doktorlarymyz. Köpüsi deňkligini alyp, bärde hastanalarda doktor bolup işläp ýörenler bar. O Moskwada da kän, Orsýetde gaty kän doktorlarymyz işläp ýör. O ýerde şu ýakynda bir nämede gördüm. Putiniň liçny özi baryp bir wraça näme edipdir? Nähili? Elini gysyp minnetdarlygyny bildiripdir. Şo hastanada iň köp koronawirus tedawisi alnan hastanamyş. O oglanam gürletdiler. O näme diýdi? Aşgabatda doglup giden. Menem o ýere ýorum ýazdym. Sen häli bize gerek, özüňi aýa diýip. Dogry hawa. Tuğçe başga aýtjak zadyň barmy? Bar bir size bir soru soracağım. Ee, mesela ben oğlum iki gezek e, Türkiye'ye gelmeye gelmek istedi. İzne kaytardılar. Gelip bilmedi. Şimdi berde bütün e, bütün dünya insan haklarının 13. maddeyi okumak istiyorum. Herkesin her devletin sınırları içinde siyahat ve oturma özgürlüğüne hakkı vardır. İkinci, herkes kendi ülkesi de dahil herhangi bir ülkeden ayrılma ve ülkeye dönme hakkına sahiptir. Bu kanunlar var insan haklarında. Näme üçin bizleri Türkmenistandan bäriye geçirmediler? Ýa syýahat azatlygy hemme ýerde kanun halkara kanunam şony kabul edendir. Bütün dünýä insan haklary 13-nji madda. Ya maalesef ne Türkmenistan şeýle. Goşjak zadym Sapar aga. Şu biletinam alýalar. Adamlar mysal üçin diýelim Daşoguzdan, Türkmenabatdan gelýäler. O Aşgabada gelinçä bir rashod. Bir günnem o ýerde ýitirýäler. Samolýotda gelse bolýar, bir sagatda gelýärler, näçe pul berip, poýezde gelseler bir gününi ýitirýärler. Agşam münse ertirsi gün gelýär Aşgabada. Olam gelip, elinde bileti bar, gitjek wagty emigrasiýa yzyna gaýtarandan soň, o eden rashodlary bir tarapa, o samolýotda münjek pulundanam 60 prosentini alyp galýarmy ýa 50 prosentini? 80 prosentini alypmy öyle bir şey oldu. 80 prosent pulunam tutup galýarlar. Hiç kim hiç zat düşündirenok. Madem sen şony Muzaflyk ony ýörite diýerler. Hiç bolmasa şu biletiň polnusty puluny bermeler şoňa. Bunun cevapı hiç kim bilmedi. Näme üçin edenlerini. Aýtmadylar. Berisini aýtmadylar. Bilemok. Bolanok. Elinde bileti bar. Hemme dokumenti oňat. Hiç bir sıkıntı nämesi ýok. Ama iki gez yzyna gaýtdy. Tuğçe bir zat sorap bilermi? Soraýar. Göwher aýdyber. Korona wagtymy çykjak boldy, koronadan öňmi, koronadan soňmy? Koronadan öň. Geçen sen, geçen sene dekabr aýynda, e, oktýabr aýynda bir sene oldy. Ondan soňam fewrala bilet aldyk. Ikisinden hem yzyna gaýtdy, ötürmediler. Çykaryl çykarylmaýanlygy zatam geň däl biziň üçin, ýöne bu wagt indem korona bolansoň ýollary ýapdylar-a, menem şo ýolmukandyr diýip oýladym. Biziň üçin geň däl o. Ýöne halk hereket edenok hiç hili şoň durma durmagy üçin hereket edenok. Aýdyberiň Olga Çarina. Neme, men bir goşjak zadym bar, o meni hasam geň galdyrýar-da, o soraga häzir men jogap tapyp bilemok, belki siz bilýänsiňiz. Bu politika degişli sorag. Türkmenistanyň halkyny, ilatyny daşyna çykarmaýanlygynyň ýene bir sebäbi diýip düşünýän men özümçe. Men politik däl, men bir politolog däl, ýöne bir prostoý adam. Onuň şo soraga men jogap gözleýände Türkmenistanyň halkyny daşyna çykarmaýanlygynyň sebäbiniň biri halk häzir aç-açan goýberip otursalar, içinde adam galmaz. Içinde adam azallygyça-da bu Türkmenistan dünýä ýüzünden döwlet hökmünde ýitip gider-de, oň ýerine awtonom bir awtonom bir respublika bolar diýip düşünýän-de, belli bir sana ýetmese, şo döwleti kabul edenok, dünýä möçberinde kabul edilenok döwlet diýip. Ony awtonom döwlet, awtonom respublika diýip kabul edýärler-de, hasap edýärler. Şonda ol döwletiň özüniň gimnem bolanok, baýdagam bolanok, şol awtonom bolanda neme bolýar-da, dünýä ýüzünde spisoga girip bilenok döwlet diýip. Meň pikirimçe indi şol gorkýan bolmagy mümkin, içinde eger 2,5 ýa 2 million halk galan bolsa, olaram ýaňky warataň açyk bolsa gidip gidip Türkmenistany boşat boşajak da indi her başaran başarmadyk daşyna çykasy gelýär. Sebäbi içinde ýaşamak gaty kyn. Indi bu sorag indi hemmäňize-de degişli, belki biziň diňleýjilerimiz hem bu soraga jogap berip bilerler. Haýsyňyz isleseňiz hem jogap berip bilersiňiz. Men häzir bir zat aýtjak bolýan-da şu taýda. Şu halky çykarmajak bolup, azaba galyp, näme edip durandan şu halka azajyk bir ellerini uzatsalar-da, bir-iki sany bir zawod-fabrik gursalar, şu ýaşlarymyz boş-boşuna ýöremez ýaly. Hiç bolmasa, nähili diýim, adamlary belli bir press edip basmasalar-da, adamlara bir birazajyk dem almaga, bir nefes almaga berseler-de, halky diňe şu basyp, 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 uje press etdiler. Soň halk uje näme etmeli? Açlykdan kesek iýmelimi? Daşara çykmak zorunda galýarlar. Gül Gül hanym, men size jogap bereýin. Goýan soragyňyz gaty ýalňyş. Bu döwleti düýbünden düzetmeseňiz hiç wagt düzelmez. Şular ýalak meseläni düýpli goýmalydyr. Oň zawut iki sanak, 20 sanak zawut gurlanda-da siz aç borsuňyz, ýaryňyzam daşynda borsuňyz. Dogry. Şoňa düşünmäňiz gerekdir. We bular ýaly talaby goýaňyzda ýalňyşýanyňyzy düşüniň. Şu döwletiň düýbi çüýrük, düýpden üýtgetmeseň zawod, fabrik guranyň bilen hem hiç zat üýtgemegi Ýok, indi öň öňräkden şony eden bolsa halk şeýdip çykmazda daşara. Öňrägem edilenem bolsa çykardy. 100 sanak fabrik gursaňam çykarlar. Sebäbi işlär ýalak edenoklar. Hawa. Dogry Sapar Fabrik guruldy. 200 million näçe milliard dollarlyk inwestisiýa edildi. Ýöne iş ýeri ýok, halkam aç. Yani bu sebäpler başga ýerde. Fabrikalar Aşgabatda guruldy. Başga ýerde zat gurlanok-a, Sapar aga. Sapar aga-da şony aýdýar. Gurlan bolsa-da bir peýdasy ýok. Sebäbi Türkmenistanyň içinde gulçulyk bar. Gulçulyk zerarlam halk näme edýär? Halk daşary ýurda gaçmak zorunda galýar. Sen näme guraý? Sen eger-de berimli bolmasaň, halky aç tutsaň, halk sen fabrika bolsun ýa ýene bir zat bolsun, halk o taýdan gaçýar. O taýda hökümet seni ulanmak üçin, senden almak üçin, saňa bermek üçin däl, seni ýaşatmak üçin däl, özi ýaşamak üçin edýänligi üçin halk gaçýar. Fabrika bolan ýagdaýynda-da halk gaçýar şo taýdan. Sapar aga şony aýtjak bolýar. Fabrika işläp bilmez-ä. Şulaň şu düzgüninde 100 sanak fabrika bolsa-da işläp bilmeýär. Hawa. Hanym, şoňa düşün. 5 gün işlär, 6 ay işlär, 1 ýyl işlär, durar. Näçe dana boş oteller dur. Näçe dana fabrikler bar. 20%, 10% moştun işleýär, wapşe işlänok. Ol gep onda däl, gep döwlet. Boşuna dur şo otellerem, zatlaram hemmesi. Boşuna dur awa. Halka şeý halka gezek gelende hiç zat ýok. Ýöne şu stroýka diýseler hemmesi birden bökýärler. Bilemok şu stroýkalar kime gerek. Boş haňlap ýatyr hemmesi. Ýok, iň önemlisi hem ýol ýetip bilmeýäne 3000 4000 dollar para berseň ötürip goýberediler. Şu pul almagyň nämesi-dä. Aeroport biznes ýapdylar aeroporta. Tüýje başga nähili soragymyz bar? Indi gutaraýalyň ýuwaş-ýuwaş. Başga soragym ýok ama ýüzlenmek istiyorum zenanlarymyza, Türkiýede bolanlara. Ata Watan Gyzyl Elma Derneğine gelsinler. Gelsinler bir yiyelim, el ele berelim, agzybir bolalym. Sapar aga, men bir zat diýjek, ýadyňyzdamy, belki siziň ýadyňyzdadyr. Nyýazow nirä gidip bir sobraniýa etdi, şony ýadymdan çykar çykardym. Bir rus žurnalisti bir sorag berdi şoňa, Siziň azajyk halkyňyz bar, döwletiňizem baý döwlet. Näme üçin siziň halkyňyz daşary ýurtlara çykyp işläp başladylar diýse, şo bir güldi-de şeý diýipdi, Men bilerek halkymy daşary ýurda çykarýan, gitsinler, daşary ýurtda işlesinler. Ynha biziň gazymyz mugt, suwumyz mugt, elektrigimiz mugt, şu daşary ýurtdaky hemme zady görüp, ýurdumyzyň gadyryny bilsinler diýip ýadyňyzdamy şo? Ýok, meňä ýadymda däl. Men neme 94-nji ýylda çykyp gaýtdym. Ondan soňam Nyýazowy diňlemedim hiç wagtam. 2002-demi, 2003-nji ýyldaky bolan gürrüň bu. Neme, Gül, Gül ýeňňe, belaň körügi şo mugt gazda. Hawa. Şoňa aldadylar bizi. Hawa. Şoňa şu adam nä berilseler halk hezil edip oçura durup neme etjek. Soňam ýene bir aldanan ýerimiz her ýerde gözel gözel imaratlar boldy. Oteller gurup başladylar. Bizem pikir etdik, hä bar pul bu ýere gidip otyr, stroýkalar gidip otyr diýdik. Soň eşitsek olaram hemmesi elli-altmyş ýyllyk kontraktlar bilen näme Karzyna edilen zatlar. Karzyna edilende-de et, eme, öz puly bilen edende-de işlänok. Hawa, işlänok. Eme, serhediň-ä ýapyk, otelem sarýaň, o taýk adam barmaz-a. Baranok. Hawa. Duran sebäp daşardan gelen turist bolmasa. Içerdäkilerem barsa, pahyrjagazlar nirde bir garyndaşymyz bar diýip, Eger başga welaýatlardan Aşgabatda ýaşan bolsaň, onuň öýi hem edil otel ýalydyr. Bir garyndaşy geler, biri gider, biri gider, biri geler, biri gider. Sebäp şu otele baryp pul bermejek bolup garyndaşlaryny gözläp gelýärler-de. Onda näme gyzlar nemämizi gutaraýaly. Hawa, şeýdip. Aýtjak diýjek zadyňyz bolsa soň söz bereli. E, bir okumak istiyordum bir zat ama. Hani oku oku oku. Zenanlarymyza ýüzlenmek istiyorum. Ýüzlen ýüzlen. Türkmenistanda aýal gyzlaryň orny. Aýal gyzlaryň diýilende ejiz maşgala göz öňüne gelýär. Emma gerdende gerdenine düşýän işleri görende beýle düşünjeler anyndan ýitirim bolýar. Türkmenistanda aýal-gyzlaryň tutýan orny gaty uludyr. Ýaşlykdan gyz-gelinleriň edýän işlerini göreňde zähmet normatiwleriniň bozulandygyny görmek bolýar. Zähmet kodeksi boýunça her bir raýat hepdede 40 sagat işlemelidir. Emma biziň döwletimizde beýle kanunlar asla ýöremeýär. Elmydama gyz-gelinleriň hak-hukuklary bozulýar. Hökümet edarasynda işleýän gyz-gelinler egin-eşikleriniň nähili bolmalydygyny, saçlaryny, dyrnaklarynyň boýamak bolmaýandygy. Sürüjilik şahadatnamasy bolanlar öz awtoulaglarynda iş ýerine baryp bilmeýänligi barada barada saç-dyrnak bejerýän salonlara hökümet işgärleri ýörite baryp, olaryň gyz-gelinlere azdyrýanlygy we bizneslerini ýapmaga mejbur edýänligi barada maglumatlar sosial medialarda hem okasa boljak. Jemgyýetde aýal-gyzlaryň tutýan orny barada we başyna düşýän ülpetler barada aýtsam, elbetde oýun öýüň içinden başlap, çaga dogrup, emdirip, gujagyna ulaldyp, kemala getirip, terbiýe berip, durmuş ýoluna ugraýança eneleriň gönüden-göni borjy bolup durýar. Ondan daşaram hökümet işinde işlemeli bolsa-da aýal-gyzlar gaýra durmaýarlar. Häzirki döwürde erkek kişilere iş tapmak kynlaşdy. Aýal maşgalalar aç aç galan çagalaryny aw gözleýän möjek ýaly islendik işi edip, çörek gazanmaly bolýarlar. Çünki, maňa diňe çaga dogran eneler düşüner. Şeýdibem biz aýallar bala-çagalarymyzy taşlap özge ýurtlarda ýabany ýatap, çagalarymyzyň garny dok bolsa bolýar diýip, ýyllardyr daşary ýurtlaryň ýurtlylaryň öňünde hyzmat edýäris. Öz çagalarymyzyň ysy kokuna zar bolup, gözlerimiz ýaşly uýkudan galýan gijelerimiz kan bolýar. Öz bagrymyzdan önen çagalarymyzy terbiýe berip bilmän, şolaryň garaja gözlerine zar bolup ýörüs. Biziň çagalarymyzyň görýän günleri diňe Alla bilýändir. Edil häzirki zamanda durmuşyň agyr kesgini kesginini çekmek aýal-gyzlaryň derdine düşdi. Maşgalamyzy taşlap, başga ýurtlara gazanç üçin, bir döwüm çörek üçin ata Watanymyzy taşlap gitmeye mejbur bolduk. Biz haýsy haçana çenli şeýdip özge ýurtlarda öz çagalarymyzyň däl-de keseki adamlaryň çagalaryny terbiýe terbiýelemeli? Biz haçan öz balalarymyzy bagrymyza basmaly? Haçan bir wagtky ýaly tutuş maşgala bolup el tutup toýlara gideris? Haçan ölülerimize ölülerimiz bilen ynsan şekilli hoşlaşyp soňky ýoluna ugradarys? Haçan özümizi kul höküminde däl-de adam höküminde göreris? Haçan biz çagalarymyzyň ýörjen-ýörjen bolanyny göreris? Haçan biz ogullarymyza akja köýnek, garaja balak geýdirip, gyzlarymyzyň saçlaryna akja bant dakyp, birinji sentýabr gününi ellerinden tutup mekdebe äkideris? Haçan biz çagalarymyzyň mekdep tamamlap, ýokary okuw jaýyna girenini göreris? Haçan gapymyzda gelin alyjylar toý tutup, ogullarymyzyň, gyzlarymyzyň öýli-işikli bolanyny göreris? Biz bu zatlary diňe arzuw edipmi geçmeli? Hany ata Watan? Hany ene toprak? Bu ata Watany goramakda-da biz ejiz maşgalalar gaýry durmaly däldiris. Her bir ene bolan ene öz perzentleri üçin, şolaryň gelejegi üçin, ene toprak üçin bilini berk guşap gahryman türkmen zenany Güljemal han ýaly mert durup söweşer diýip tama edýän. Bu türkmen aýal-gyzlaryna mahsus bolan bir häsiýetdir. Geliň, geliň biz aýal-gyzlar bolup bir-birimize eýe çykalyň. Kyn günümizde birek-birege ýardam berelim. El-ele berip, bir-birimiziň aklymyz, arkamyzda duralyň. Bir jan, bir ten bolup ata Watany goralyň. Bozulýan hak-hukuklarymyzy talap edeliň. Besdir indi şunça ýyllap çeken jebrimiz. Besdir indi şunça ýyllap aýralyk çekenimiz. Indi adalatsyzlyka ýol ýok. Indi bir jan bir ten bolup watan üçin göreşelim. Adalat üçin ene toprak üçin perzentlerimiz üçin şu gara başym gurban olsun. Sag bol, sag bol. Dogry. Sag bol. Oňat ýazypsyň. Ildeşlerimizem bu nemel çykyşyňy diňleýändirler. Olaram goşulyşarlar diýip umyt edýäs. Evet. Olya Çaryýewna indi soňky sözüňiz ýok bolsa biz şu taýda gutaraýaly ýa-da diýjek zatlaryňyz bar bolsa. Men şu ýerde bir zat aýtmak ýadymdan çykan. Buýruň. Şu studentler baras, häzir pagta döwri. Bir bazar güni Siz pagta alyp gitmeýäs diýip, hemme studentler 150-200 manatdan şu gün zwanok edip aýtdylar, şuny aýdaýyň diýip. Her bazar güni 150-200 manat. Pagta gitmäniňiz üçin diýip pul toplamaly her hepdäniň bazar güni. Studentler. Söz ýok, aýtmana söz ýok. Näme diýjek? Ony durşuna bilimi, durşuna kommersiýa öwrüpdirler-de, biznese, pul gazanmaga. Ha, o durşuna okuw diýlen zat indi ni okuw okuw sözüni aýyrmaly-da, biznes sözüni goýsaňam bolýar ýerine. Diňe pul gazanmak, başga hiç zat däl, diňe pul gazanmak. E, örän gynandyryjy. Bolýa onda. Aýdar diýer ýalak zat ýok, ýöne kellämizi ýaýkaýmasak. Ýöne bir şu aý aýal gyzlara menem bir zat aýdaýyn. Şu Ata Watan Gyzyl Alma diýen dernege hemmäňiziň goşulmagyňyzy isleýäs. Elbetde biz bähbitli ýolda Elbetde bir peýda getiriji ýolda siziň çagalaryňyz üçin, gelejek üçin, watan üçin, öz e, tohum tijimiz üçin, türkmen milletiň ýitip gitmezligi üçin e, gaýrat ediň, e, geliň goşulyň. Ne çagalar bagy açyljak, ýaňy ýakynda şu wagt üstünde işläp ýörler. Çagalaryňyzy goýmaga adam gözläp kösenip ýörmäň. O bul dernek diýilse, türkler bilen bile guruldy diýilse, gorkmaň hiç zatdan. Biz size hiç hili zyýan getirjek zady ýok, elbetde. Diňe bähbit ugrunda şeýle göreşýäs. Siziň hem hemmäňiziň gaýra durmaň, geliň goşulyň. Men ynanýan aýal-gyzlaryň hemmesiniň hem ýüregi edil arslanyň ýüregi ýaly, ony men gaty gowy bilýän. Şoň üçin hem gaýra durmaň, geliň goşulyň. Ana şuny aýtjakdym men size. Sag boluň. Soňam şolar açylanda diňe çagalar däl-ä Sapar aga, o ýerde işlemänem adam gerek boljak. Şonuň üçin hemme gyzlar Olga Çaryýewna aýdyp geçdi indi Tuça, men-de hemmäňizden haýyş edýän, ynha her gün işleýäňiz bilýäs, ýöne şu subota bazar günlerem şo dernekde adam bardyr, baryň ýazylyň, üýe boluň şoňa. Bir zat soraýyn menem wagtyňyzy köp aljak däl. Buýur. Çagalar bagy nirede neme edýär? Türkmenistandamy, Türkdemi? Ýok, Türkiýede, Istanbulda, Ýewropa tarapynda biri, Anadolu tarapynda biri açylmaly Istanbulda. Iki sany planlaşdyrýar. Ýöne çaga sanyny bilemizok. Şony alyp bilemizok. Nemelerimiz, illeşlerimiz gaty passiw. Owa. Ýa kömek bermämiz hem kyn. Sapar aga ýatymlykmy şol sadikler ýa ýatym ýatymlyk dälmi? Ýok, ýatymlyk däl, ýatymlyk däl bolyn, onda-da ýatymlyk bolmanda-da oň bir jaýyny kireýlemeli, oň jaýy ýa 20 adamlykmy, 50 adamlykmy, ýa 5 adamlykmy, şo zatlary bilmeli-le. Onuň içinde esbaplary bar, nemeleri bar. Sany belli bolsa, açmaga başlajas, hazır. Ondan ýene bir zat soraýynmy? Mhm. Türkmenler üçinmi ýa türkler üçin ýa ikisem hemmejigi Hemme hemme neme ýaňky köki türk neme türki nemeler bolsa bolýar, ýöne esasy türkmenler biz şol türkmen nemeleri üçin edýär. Beýlekileň bular ýalak problemalary ýok. Olar öz problemalaryny özleri çözýär. Düşnükli. Onuň halkymyzda-da bir sorag bar-da kellelerinde. Töleglimikä şo çagalar bagy ýa-da tölegsizmi? Ýok, tölegli bolyn ýöne bir 50 prosent beýlekileňkiden arzan bor. Sebäbi ol jaýynyň kireýi bar, ýaňky hemşireleňki bar, nemeleňki bar, o taýda bir topar çykdaýjy bar. Biz ony şeýle göterip bilemzok. Şonuň üçin hem o taýdan kär etmek üçin dällänin diňe şu hyzmat bermek üçin de, şol ýaşatmak üçin o beýlekilerden bir 50% arzan bolmaly-da. Ederis diýip şeýle planlaşdyrýas-da. Hmm. Girdejisiz. Girdejisiz. Girdejimiz bolmaz. O da ubytçna mo başda bolun ýöne şony bir 50 prosente Şo bir çagalar neme mugallymlarynyň terbiýeçileriň aýlygyny bermek üçin bir ujypsyzja şu bir 50 arzanrak etmeli ha. Hemem e, o naharam bermeli bir ýaňky ol 8 sagatlap çaga aç bolup bilmez ha. Hemem ýaňky içinde terbiýe de bermeli. Ýaňky dil, medeniýet nemeleri bar da. Ol biz güýjümiz ýetýän bolsa mugt etjek bolun, olar ýalak biziň bir hiç bir ýerden gelerimiz ýok-da. Bolýa Sapar aga onda gutaraýalym 2 sagat gürleşdiris. Bolýa, bolýa gyzlar köp köp sag boluň. O ýene-de efirde duşýançak ildeşler sag boluň. Sag boluň. Amanca. Iyi akşamlar hemmäňize. Size de.